بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın təci, ustadlı, yüzler nurli, diller doğali, yaşullarımız hacı dədili, yürekler nuru iman bilen yalfıllap duran kıymetler zeşliyik dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin bir mübarek Recep ayın içinde etyen ihsanatlarınızı, beriyen sadakatlarınızı, tamamı hasenatlarınızı Allah öz fazlu kerem bilen barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, dininiz için, dünyanız için etyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala parahatsızlığı, emniyeti, can sağlığı, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Evset ibn İsmail diyen Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında yaşan bir bozorg var va. Oveyse Karani Kuddise sirruh yali Resulullah Aleyhisselam bilen hem esirmiştik, zamanı birmiştik. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselami mübarek cemalın gelip görmek nesip etmendir. Resulullah Aleyhisselam dünyadan vefat edenden bir yıl sonra Demeşk'ten kullen hicret edakadan gelip Medine'de sakin olan Evset ibn İsmail Resulullah Aleyhisselam bilen hem esirmiştik, emma mübarek didari nesip bolmandır. Bir yıl sonra gelip Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in halife vaktında Medine'ye geldim diye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam vefat edenden doğru bir yıl sonra men gelemde cımğun etti, hutba çıktı, hutba minbere çıktı. Yani hutba içecek bolli, vağda içecek bolli. Kâme fînâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makâmi hâzâ. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aydiptir. Ey sahabala, doğru bir yıl mundan önce diptir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Hazreti Evset ibn İsmail ile şu vakti gelen gavatlarmıştık. Ey sahabala diptir. Doğru bir yıl mundan önce men şu duran minberimde, men şu duran jayımda Resulullah Aleyhisselam şeytirakadan dik durdu diptir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Şun aydakadan gözünden yaş kaydıp ağlamanı durdu. Doğru bir yıl mundan önce men şu duran jayımda, şu mekanımda Resulullah Aleyhisselam duranlar ey sahabalar deyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq gözünden yaş kaydıp ağlamanı durdu. Sonra ama ittifaqat adamlara bakakadani eyyuhan nas is'alullaha el-afiyeh. Ey adamla, ey sahabala, Hudaydan afiyet dilen. Ey sahabala, Hudaydan afiyet dilen. Ey sahabala, Hudaydan afiyet dilen diye kadani Hazreti Ebu Bekir Siddiq gözünden yaş kaydıp tuqa şunu aytti, men şunu eşittim diye kadani İmam Bukhari'ye gurrun vertirsin Evset ibn İsmail Kuddise sirruh. Afiyet, parahatsızlık, Huday Teala ilmiden başımızdan ayırmasın inşallah. Dinimizde, dünyamızda parahatsızlığı, din dünyamızdan Allah can sağlığı mıdan başımızdan ayırmasın. Mahtumul İşanlığa da odan aytiye, Allah yadı bile diri bolon dil, göz yımılmak bile gönül yatmaz hiç. Gönül bostanında iman təze gül, bir açılsa durur, solup bitmez hiç. Bar nığmattan yegdir sağlık mezasi, bar nığmattan yegdir sağlık mezasi, bar kulluktan nikdir hakkın rezasi.
eger dogry gelse ajal kazasy müň yalvarmak bile sözüň tutmaz hiç. Adam ogly munda geldin gitmäge, adam ogly munda geldin gitmäge, görüp dur sen barjak ýeriň ýatmaga, jehd edersen çalynyp jahan tutmaga, meger bu işlere aklyň yetmez hiç diýe Mahtumul İşan. Hudaý Taala emniyet parahatçylygy başymyzdan ilmidam daim edip ayırmasın inşallah. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in 31-nji jelesesiniň içinde ehli reddet bilen yani bir tarihte ma'ruf bolan her bir reddeh diýilýär, murtet bolanly bilen nämeden sirim jeň edilýär. Şaýat şu mahaly çelim fikriňize gelendir. Şu näme diýip murtetli bilen Ebu Bekir Siddiq jeň etýär. Ya nämeden sirim murtet bolup durlar. Hi musulman bolan adam İslamyň, imanyň tagamyna datmadymy ki? Bula näme diýip dinden ewrilýär diýip şaýat bäziňize sual gelendir. Müň illeti Resulullah aleyhisselam vefat etmedinden önce şu merizlep başlanna iddiayı nubuvvet edilli köfelip başlaptır. Yani min peygamber diyakadani Necd yurtdan, Yemen yurtdan, Umman taraplardan iddiayı nubuvvet edip min peygamber diyen adamla köfeliptir. Oğum adamla hazır İslam doğru gösteriş tafanak Medine bilen bu'de mesafetisi ba bilan zihnleri oğum dergir olup ay men peygamber diyene bir näçe geňrek zatlarda aydanna istidraji bir näçe zatla bolonna adamla bilan ýerine düşelli tafılıptır. Ya bir toforlarda musulman bolmaklygy bilen şu Medinege zekatlar bermekligi bir noy baç bilipdirler. Yani bir seltenetin etegine özlerin bir yöne teslim bolan ýaly bir mulkyň etegine gören ýaly bolupdyrlar özlerini. Ol bir imanyň tagamyny datmany. Ama biz näme diýip biz zekat bermeliýip de bir toforla şeýle bolup başlaýarlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: İnnehu seyekunu fi ummeti kezzabun 30. Kulluhum yaz'amu ennehu nebiyyun ve ana khatamun nebiyyin la nebiyye ba'di. Ravahu Ebu Davud rahimahullah. İşte hiç kine men ummatımdan bolar diptir Resulullah aleyhisselam. 30 adam turar, 30 nefer min peygamber dip hemmesi galarla diptir. Hemmesi güman etýär özü peygamber mikadip millete allajakla da. Emma ahirki peygamber mennirin, menden soňra peygamber bolmar diýakadany İmam Ebu Davud'un rivayetinde Resulullah aleyhisselam şeýle aýtýär. Şol iddiayı nubuvvet edilen biri Tolayhat ibn Huwaylid diýilýän adam. Tolayhat ibn Huwaylid. Şu gecede inşallah forsat bolsa şuň üstünden kän gurrun ediljek. Müň bir geň ýagdaýlary bolýar. Özü iddiayy peygamberlik etýär. Yani bir İslamyň jeýşiniň mugabiline, leşkeriň mugabiline durýar. Özü iddiayy peygamberlik edip nagat neferler batyl ýoly çagyrýar. İki däne ulaqon sahabalary Hazreti Ukkaşat ibn Mihsan sahaba bilen Hazreti Sabit diýen sahabalary şuň elinden şehit bolýarlar. Hatta Hazreti Ömer şol adam soňra aýdypdyr, seni men halamaýan diýipdir. Ol adam halamasaň da gowluk bilen ýaşamaly bolar, sen adamsy. İddiayy nubuvvet etýär, emma soňra musulman bol, gaw musulmanlardan da bolýardy. Deslapkysy Tolayhat ibn Huwaylid diýen adam. Şu gecede gurrun mawzusy şuň üstünden kän açylar inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Halid ibn Walid leşkeri bilen şuna garşy niwerýär. Ya Aswad diýen adam. Ol Aswad bir de Yemen tarapdan Kezzabul Yemen diýip tanylýanmışdyk. Bir de özüne peygamber diýär. Emma bir helak bolup gitýär. İman nesip etmeýär, tawba nesip etmeýär bu adama. İran'dan bir zenanesi varmıştık, azat deyip, Firuz diyen bir musulman, o da bir Fars yiğitlerden biri. Bulan ikisi zenanesi bilen bile, şol adam kezzab, yalandan peygamber deyip yoşu diyakadani, zenanesi bilen Firuz diyen adam, ikisi bir tevafuk etýärler, şunu öldürmeli yakadan. Şu gecede azat zenanesi müňe bariye kän hafasudan içirýär. Bir de mis ýagdaýda bolup doka, ýanky Firuzy bir tewip diýe bir şol
Yanına girmeli Esved'in yanına diyakadan zenanası ekitye. Aham bir giriye şotada ol mis yağdayınna, serhoş yağdayınna, hafa su içip qarq bolup duran yağdayınna onu Hazreti Firuz öldürüye. Bir Müslüman sahabalardan. Resulullah aleyhisselam şu vaqtda aytipdir Medine'de duran yerine ol Esved öldürüldü diptir. Ol Esved'i bir mübarek adam öldürt dip Resulullah aleyhisselam şu taada Medine'den havarın beriptir. Bir de iddia-i nübüvvet eden adam. Emme şu vaqtda Resulullah aleyhisselamın zamanında bir helak bolup gitdiye. Ya Laqit ibn Malik diýilýär. Bir de iddia-i nübüvvet eden adam. Bir de şol ehli riddet bolaqadany jeng meýdanyna helak bolup gitdiye. Ya Musaylime kezzab, bir de ki özü ma'ruf, bir de ki soňram şu ehli riddetin jengine helak bolup gitdiye. Bir hulasara şol menatygy Arabistanyna, Arap ýurtlarynyň arasyna riddete jenge irtidada dergir bolalla Bahreyn taraply bolýa, onna Musaylimeň rahberiyeti bilen Musaylime iddia-i nübüvvet edip Bahreyn tarapdan turýa. Yani Nejd tarapdan şu Tolayhi kişigice gurrun edilecek bimen peygamber deyip durýa. Yemen tarapdan yankı Eswed helak bolup gitýän ol özüne iddia-i nübüvvet etýär. Ya Eş'as ibn Qays'ye bir de soňra iman getirip Medine'ye gelakadan Müslüman bolýa. Ehli riddetin başları bolýan şula bolup milleti azırıp başlaýar. Emme şu wagtda Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh cihad bayragyny, perçemini galdyrýar. Bula bilen cihada, jenge, mukatelek girmeliýakadan Hazreti Ebu Bekr Siddiq şeýle bayragy cihadynkyn galdyrýar. Şu taada bir cihadyň bayragyny galdyrylýar diýilýär. Bir Allah kuwat bereýliň. Erse-i mecazida, elbette mecazi dip aydılýar. Bir fezai mecazi diýilýär. Ol fezai haqiqi, her bir adamın çehre-i vaqiisini belletýär. Hiç kimin tanymayan ýerine dini gawwarýarlar de şoň üçin özüniň kimdigini tanıtýar, dini söýmeýärler de şo taada belletýär. Şaýat zahiren bilinmesin. Emma ol fezai mecazi diýilýär, haqiqatda ol fezai haqiqi. Adamlar içindäki derunundäki bazatlar o taada belletýär. Allah kuwat beresimiz gelýär şol ýigit oglanlara, jawan oglanlara şu ersede cihad etýärler. Dini neşr berýärler. Gaw klipler bilen, gaw mawzular bilen, gaw sohanranylar bilen başardıklarından şon neşr berjek bolýarlar. Şu zamanada ehli batylyň öwünde durýan ýigit oglanlar we Allah kuwat berin, Allah razy bolsun şolardan. Ehli batylle tamam peýişleri ehli batyl alyp barýan bolsa bir ýigit oglanlar da bar da şolaň öwünde durjak, wagyz neşr berjek, nasihat neşr berjek, gawzatlary goýjak, olary jogap tapjak. Şolary muzahim bolan, hatda kitapda aýdylýar-da ehli batylyň öwünde sukut edip durmaly, ehli batyly muzahim bolmaly kitapda. Näme densirim? Te ehli batylyň öwünde muzahimet ýa-da muny görýärli de bolýar-da, hak aşkar bolýar, hak ýüze çykýar. Olaň öwünde hiç kim durmasa bir batylynky dogurmuşdygy diýip kän adamlar olaň ýerine düşjek. Hatta ola da öz etýän faaliýetlerini artdyrjak. Näme hiç kim öwünde durmaýar, mukabele etmeýär diýip. Emma bir şolary muzahimet ijad etýän. Yani biz siziň ýoluňyz öwünde haky göterýän, hak bayragyny galdyrýan ýigit oglanlar ba Hudaý Taala olardan razy bolsun inşallah. Ve her hal Hazreti Ebu Bekr Siddiq geçen jelesede de aýtdyk. Bula bilen cihada girjek bolaqydan atyna minen wagtynda Hazreti Ali saklýar. Ey Ebu Bekr Siddiq, sen atyňdan düş, gylyjyňy gynına sal, gylyjyň jaýyna goý. Sen eger aramyzdan gidasaň, inni hiç wagtda nizam düzelmer diýip Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekr Siddiqi atyndan düşürýär. Näme densirim Hazreti Ebu Bekr Siddiq atyna minaqadany eýem jenge garşy goşjak bolýar. Hazreti Ömer aýtdy: "Ayan qusuddin ve ana hay." Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýtdyr Hazreti Ömer'e: "Ayan qusuddin ve ana hay." Eýşi din naqys bolup başlasynmy? Din ini kemel başlasynmy? Biri men namaz okuyjak diye, İslam'ı kabul etýäs. Biri biz zekat berjek diye. Din yani ini naqys bolup başlasyn Ebu Bekr Siddiq dir bolup duran ýagdaýynda diýakadan Hazreti Ebu Bekr Siddiq şunu gaýgatdy.
musibetli kän ra musulman dogolla. Musibetli kän. Imme musibetliň iň ulusy adamyň dinine düşýän musibetdir. Jumgalarda, hutbalarda eşdiýänler. Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Hudaya bizim musibetimizi dinimizde koyma diýakydan her jumgalarda doga edilýändir. İnki musibetliň ulusy adamyň dinine gelse eger. Yani sen namazy eger okuyup başarmasak, ya namazda sosymyz bolsa, ya diniň başga işlerine bizim başymyza bir musibetli gelasa, şol musibetliň ulusy bolýanlar. Muny bir dikkat edilmeli zatdyr ha. Yani şu dinimiz yaş oglançyklarymyz barada 14 ýaşynda 15 ýaşyndaky oglanlar gurbete gitýäs, gurbete iýerýäs oglanlarymyzy. Şarait ykdysady bimat gyn, on hemmek boyun alýar. Mecbur bolýar adam pakir iýermeli bolýar. 14 ýaşyndaky 15 ýaşyndaky oglanlar baryp gurbete iýerýäs. Ey enatala. Oglanlarymyzyň dini barasynda musibeti düşämesin. O takbariye bir ýoldaşly we muny ne din, ne diyanet, ne halal, ne harami, ne edevi, ne hormaty saýlandyrýar bulara. Hiç dady saýgyrmaýan et goýan edamasyn, tawsyryp duraýlyň. 14 ýaşyndaky 15 ýaşynda häzir ham oglanlar, täze ýetip barýan oglanlar, ýoldaşa görä bolup gitýärler. Dinine gaýym duraýlyň, tawsyraýlyň gitmäke. Öýmede bir garfyz aljak bolsa adam, öýüne bir miwe aljak bolsa, eýem soraýas, ýydargaýas, nirde gawrak ba, nirde ardarrak ba, haýsy süýjürek. Öýmede bir aljakladymyzy dikkat etýäs. Muňa hökmen bir dikkat edilmeli zatçy. Ol gidenden soňram ýoldaşlaryna allanyp, ýöne günä bolup, ýa afkary üýtgäp, ýa din marada olakon musibete düşäkidan öwürlik gelamasyn. Bir dikkat edilmeli zat. Musibetleň in olakony adamyň dinine musibet ýetişdir. Bir wagtda bir adamlaň biri bir düýesine ýük-ýüklakadany suwdan geçirip şähre akdakydan duz satýanna, duz nemek. Bu adam düýesine duz urýan bolmaly, näçe kise urakadany bir akitýe. Ol düýe suwdan geçmeli bolanna özüni ýatyrýan bolmaly, bir çökýän bolmaly. Oham ol suwa duz degen wagtynda eriyakadany ýanky duzly ýeňliýän bolmaly. Hom biz soňam şähre garşyn barýa, ýanky düýäň ýükü ýeňirräk bolup gitýär. Hey näçe ullap, şeýle her geçjek bolanna suwa öwrenşipdir bu düýe. Şeýle ýykylýan bolmaly, nagat ýükü ýeňliýär, rahatçak çykakadany gitýänna. Hom bu adam bu düýäň etýän oýuny bilipdir dawy. Hey bir gawy ýerden geçirseňde şeýle ýykylaýa, ön suwa degiraýa. Buň duz urmanlar muňa, kisäň içine duzyň ýerine ak pamyk salypdyrda. Kullen ak pamykdan doldurakadan düýe ýükläpdir. Bir heýwan öňçäki alwalakadan barýa, suwdan geçmeli bolanda ýene öňkü ýükümi kädiýärdi. Hay suwa garşyn özüni çökýär, suwda oturýar, indi galjak bolanda pamykla suwdan dolakadan ýükü agyr bolýardy. No öňçäki ýeňiljek barýan zordan suwdan çykakadan agyr ýük bilen gitýär. Bir misal, müňsinde mefhumma, musulman dogolla. Ay bir bäfitlemez badyr, hökmen iýermeli bolar, hökmen döwrege gitmeli bolar. Emme tawsirayliň. Bu mat bir gawlyklary, bir gawja güllügi we aýyljagy we bir gawjalygyny gözläp, yaman ýoldaşlar bilen, agyr ýük bilen öwürlik gelamasyn baglalamaz. Ay her kepleşýän günne günaşa kepleş, günne günaşa tawsirdandyr. İnki olakon musibet adamyň dinine eger musibet ýetişdir. Mu'min musulman da golla. Hazreti Ebu Bekr Siddiq şonu gaýgatýar. Yani musibetleň başı dinine bolmasyn diýakydany jihada garşyn Hazreti Ebu Bekr Siddiq şeýle galýar. Ya din hökmen naqys bolmaklyk dädir ha. Dinne bir batyl zatlarda izaf etmeklikden Hazreti Ebu Bekr Siddiq biter muhalefet etýärmiş. Şolaň öwünde durýar. Bir wagtda bir zinanany görüpdir. Jahiliyetde bir nedir varmışdyk. Jahiliyet wagtynda sukut etmek. Yani biz arada tutuşymyz ýaly ola bir sukut etýärler. Keplemesizligi özlerine nedir bilýänmişdikler. Yani daň atandan gün ýaşaýança ya 2 ullap ya 3 ullap. Hazreti Ebu Bekr Siddiq bir zinanany görýär. Yankı zinana keplemeyen nuran bolmaly.
Hazrat Ebu Bekir Siddiq soraptır. "Ma laha la tetekellem?" Bizen anaga näme bolýar keplanaga diýipdir. Oham aýdypdyrly, "Bu adam niyet etdi, nezr etdi keplejekkä diýakadan. Bu adam daň atandan tä gün ýaşaýança keplemelle şonu nezr etdi" diýip aýdylypdyr. Hazrat Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Dinne ýok zatby" diýipdir. "Faqala laha tekellemi keple eýden ana, nezriň boz, bir nezr bolmaýar. Batıl zada nezr bolmaýar" diýakadan Hazrat Ebu Bekir Siddiq ýanky zenanan kepledipdir. Jahiliýetiň zatlary İslamda bolmasyn, pes din naqysy bolmasyn, dinne ýok zatladyr rawaş tapmasyn diýip Hazrat Ebu Bekir Siddiq ewünde durýar. Bir şi keplemesizlik barada, ni keplemesizlik biziň dinimizde bir ýok zat. Meselem keplemäni men nezr etýän şunu keplejekkä diýip bularda bir sogap zat ýok. Emma ýöne bir mergub bolan zat, teşviq edilýän zat bar. Sukut etmeklik gawy. Emma oň üstünden nezr edip başarmaýas. Ýogsa dinimiziň tawşirýän zady kän ýerde batil kelamlar adamyň terk etmekligi. Şunu bir dikkat edeýin. Bir bihude keple, bir batil keple. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih diye Resulullah aleyhisselam. Adamın musulmançylygynyň gawlugyndandyr, dinine dünýäsine hayır vermejek zady terk etýär. Bir bihude lagw keple wada, özüň görýän ne dinine peýdasy bar, ne dünýäne peýdasy bar. Bir bilen oturanyň bilen ne şonu eşdeniň bilen aslyn hiçden bir ilmiň artdyrmaýar, dinine dünýäne hayır ýok zatlary terk etmeklik adamın, İslam'ın, musulmançylygynyň gawlugyndandyr diýip Resulullah aleyhisselam şeýle aýtýan. "Men kesura lugatuhu kesura galatuhu" diýdi hakim adamla. Haýsy bir adamyň lugaty kän bolsa, galaty de kän bolar. Lugaty kän bolýan adamyň galaty de kän bolar. Hazrat Ömer ibn Abdülaziz şu sukut barada, dil barada bir azık adam dikkat etmeli zatlary. Hazrat Ömer ibn Abdülaziz'e bir wagt bir adam gelipdir da, bir adamdan haber verecek bolakadan, ol falani va diýipdir. Hazrat Ömer ibn Abdülaziz aýtdyr, "Maňa dur häzir. Aýtmakan men saňa bir zat aýdyn" diýipdir. "Sen iki ýagdaý bilen gelýäň" diýipdir. "Ya yalan allak gelýäň, ya dogry aýtyp gelýäň" diýipdir. Eger yalan aýtsaňa, Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy, "In ja'akum fasiqun binaba" Eger bir fasık adam size bir haber getirse diye Hudaý Taala, sen yalan aýtýan bolsaňa Allah sana fasık diýipdir. Häzir aýtmakan yalan aýtma diýipdir. Eger de dogry aýdyp gelýän bolsaň, aýşy zat dogry diýän bolsaň da, hammazim meşşaim binamim, sohançini bilen kepläp ýören adam, ýerde kep gezdirip ýören adam bolýan sen bilýän dem şonu diýipdir. Yalan aýtsaňa sen fasık adam diýipdir. Eger de dogry aýtýan bolsaň da, şo dogryň ady sohançini etip ýören adam bolýan, kep gezdirip ýören adam bolýan sen diýipdir. "İnni aýtjakmyň ýa menne goýaýyn sen bagyşlaýyn, senne goýjakmy gitjekmi" diýipdir. Ol adamy Emirul Müminin bagyşlaş tada goýýan, inni tekrar etmerin diýakda gitipdir. Yani bir yalandan bir gurrungle, dinimize, dünýämize hayır berjekkä gurrungle bir musulmançylykdan nädir ha? Ya bir ýaşurrak dinanyla we mına aýtmaklykdan bir şahsy urmaklyk, ya bir şahsiýeti urmaklykda ha, bir biderek mezmume bolan, teleke bolan sifatleri ýamallamak ha. Ya bir tohur ýaşul dinanyla we ýaşlar ulaşypdyr. Oleyden oleye gitmäni ýaraýarly, ýürime bolsa yaralýa ha. Emma şu namaza durmaly bolanna, "Ey men yaramak, oturup okuymaly." Namaza durmaly bolanna yaralmaýar. Emma o hemsaya varmadan, o gafa varmadan, oleye varmadan ayakta salim, elle salim, dille salim da. Bir dikkat edilmeli zatlaşy. İmam İbn Kesir rahmetullahi aleyh aýtýar, "Yufsidun nammamu vel kezzabu fi sa'atin ma la yufsidu as-sahiru fi sana." Subhanallah. Kep gezdirýän adam, kep gezdirýän zinana, yalan allaýan adam, yalan allaýan zinana birçe saatyň içinde begadri bozogoýçylyk salýa, şaýat bir porhan bir ýyllaşa bozogoýçylyk salyp başarmasyn diýip aýtýarmyşdyr. Yani bir porhan adam bir ýylla başarmajakladyny, şaýat bir kep gezdirýän adam birçe saatyň içinde dargatyp göbersin. "Hey sen geliniň ol falan zirege diýär ha. Sen oğlun falan zirege diýär ha. Ya sen falanyň falan zire ha diýär birçe däne kep bir fesade çekýär, bir bozogoýçylyk salýa,
Şon şayet bir porhan bir yıllı başarmasın diýip İbn Kesir rahmetullahi aleyh şeýle aýtýanmyşdyk. Şu dil barada habardar bolaylyň. Eger yalan bolsa, ol bir fasyklyk diýipdi Hudaý Taala. Egerde çynlady sen nagletýän bolsaň da hemmazim meşşaim binamim molamayly. Kep gezdirýän bol, sohançin molaqadany arada ýöne özümiz hizim keş bol galamayly musulman dogullu. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh, İbn Mesud'un gurrun kän gelýänler. Hazreti İbn Mesud bir wagtda Safa Merwan arasynda sa'i edip ýörtüp ýörenler. Allah hemmäňize nesip etsin inşallah. Gidellere tekrar nesip etsin. Şüzre şahsiyetliň, şüzre ewliýalaň, şüzre sahabalyň, şüzre buzurgbarlyň geden ýerleri. Hazreti İbn Mesud Safa bilen Merwan arasynda bir wagtda ýörtüp ýören wagtynda, gezip ýören wagtynda öýde aýtýan bolmaly. Ya lisan qul hayran waskut an şerrin. Ey dilliýän bolmaly Hazreti İbn Mesud. Ey dilim diýän bolmaly. Kepleteňe ýagşy keple, şerden telekany aýtmaklykdan saket bolur diýakydany diline Hazreti İbn Mesud şuna aýdyp barýanna. Om ýanyna aýdypdyr. Ey İbn Mesud, sen şunu kän aýtýan? Safa Merwan arasynda ýekseri şuna aýdyp barýan sen. Şunu sen özüňden aýtýanmy? Ýa sen Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna geden sahaba. Şunu Rasulullah aleyhissalamdan eşitip aýtýanmy sen diýipdirler. Hazreti İbn Mesud aýdypdyr. La bel semi'tuhum anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Men kim bolarny özümden aýdaryn diýipdir. Rasulullah aleyhissalamdan eşitdim şunu diýipdir. Rasulullah aleyhissalam aýtýa, Adam oglunyň ekseri hatalar, köplenç hatalary şu dilinden diýip aýtdy Rasulullah aleyhissalam. Şu diline gaýym bolsaň hatalaň az bolar. Şu dil hemme hatalaň başlaýakydany Hazreti İbn Mesud men Rasulullah aleyhissalamdan eşitdim diýipdir. Hemme hatalaň başdyr haşy. Gıybet mından çykýar, tohmet mından çykýar. Hay oturan ýerinde bir adamda biýawret görmek birçe saatyň içinde, birçe läzäň içinde. Dil hewara gaýym bolanmaly zatlaň biri. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh biziň mezhep başymyz. Bula nadir aýat etýänmişdik. Mübarek eline yüzüğü varmışdyk İmam Azam'ın. Yüzüğünün nakşi qulil hayra ve illa faskut. Kepletene ýagşy keple ýogsam da saket dur diýakydany haşy. Yüzüğünün gaşyna İmam Azam şunu ýazyp goýupdurdy. Qulil hayra ve illa faskut. Kepletene ýagşy keple ýogsam da saket bolýakydan yüzüğüne gaşyna İmam Azam şonu ýazypdyr. Hazreti Mahtumul İşan aýtýar, bildigiňçe madam ýagşy söz degil, ýagşy söz tapmasaň otursam bolup diýär Hazreti Mahtumul İşan. Şu dil barada gaýym durulmaly zatlaň. Behar Hazreti Ebu Bekir Siddiq dinna naqys bolmaklygynyň degünde durýa, dinne bir bid'atli, dinne bir ýok zatlaň rawaş tapmaklygynyň degünde Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýle durýanmyşdyk. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ähli reddet bilen jeňe garşyn gitjek bolup Hazreti Ali de saklapdyr. Sen düş atyňdan, sen galmaly, senden soňram nizam düzelmer diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq leşkerler teýýarlapdyr. Ähli reddete şo mortet bolanlara garşyn ýiberjek bolup. Bir tofar sahabalarda Medineň özüne mesjitde yatmaly edipdir. Mescidun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemde hemmes üýşakadany bir musulman goşulla olara garşyn gitse bilen şayet ýerine başga bir bernamalary bolsun Medine doktorsulla diýakydany näçe sahabalary Hazreti Ali ýal sahabalary, Hazreti Zubeyr ýal sahabalary, Hazreti Talha, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas, Hazreti Abdurrahman ibn Auf, Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anhum ecmaîn şu beýik sahabalarda baş edakydany Medine'de galýarlaň başy bolakydany mesjitde teýýarlyk görden durun. Şayet mortet bolan adamlar Medine'ň her döwründen Medine hujum etsildi diýakydany Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýle bir nezm berýär jeýişlere, goşullara. Aýçy ýaly bolupdyr. Şu nezmi goşuny iýberenden soňra 3 gün geçmäke ähli reddetle Medine garşyn hujum etýärler. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in şol nezm berşi bilen Hazreti Ali beýleki sahabalar ol Medine'ni olaň şerrinden gorýakydany olary giýjäň içinde def etip goýberipdirler. Ebu Bekir Siddiq 11 däne goşullary
her gaýsyna bir däne baş edakadan 11 däne jeýş leşker goşun teýýarlap her gaýsyny bir ýeri garşy berip, soňramda hemmet bir ýerde sataşmaly edipdir. Hazrat Ebu Bekir Siddik şulara bir nezm beripdir. Şu nezm her zatda bir muhim zatda, musulman dogolla bir düzgünlük her emirde, her işte, eçerimizde bolsun, işimizde bolsun, gezýän yerimizde bolsun, bir düzgünlük, bir nizam beter muhim zatda. Şu düzgünlüğü bozmalı. Hasa hanawadan içindeki nizamı bozmalı. Bir oglanmada bir ýalňyş işläpdir. Atasynyň mugabeline şaýat ýalňyş keplendir. Şaýat atasynyň diýenini bir ýerde edennädir. Bu ata şol ogluny häzir güneçelim 10 ýyl geçipdir, 15 ýyl geçipdir. Şol oglun başga oglanlardan hiçe saýýa. Şol ogluny başga oglanlar bilen deň tutmaýa. Näme diýip? Ey men atasytdym, maňa ol falan wagtda maňa şo kefaýtdy. Şoň üstünden bir nizam bozulypdy. Bir oglanla atasy bilen şizere bir müşkile giretdi. Näme densirim? Ey men gawwarýatdy. Ya men oň atasy bolup duran ýagdaýyma maňa şo kefaýtdy. Men onu hiç bagışlatymda gelenak diýip bir oglany başga oglanlar bilen mydam serefkende edip ol oglany inni bagışla diýipdir ha. Ol peşimanna bolupdyr ha. Häzirde şol oglany yüz vermän gezmeklik. Ýani bir hanawadan nizamyn bozmaklyk. Ýa bir dogon olakon dogonna gişik dogon bir wagtda meselen bir zat diýipdir da. Ay men oňa agasytdym, o maňa bey diýmellätdi. Şoň üstüne on bir nizamy hanawada bozulup ýördi. Ay maňa şey diýmellätdi, men agasytdym. O biçare diýen bolsa da ýalňyşypdyr. Bir gözeşt gawdatda. Ya bir heleğin arasında bir gürrünle bolupdyr da. Ay meni gawwarýatdy, maňa şol işi etmellätdi. Allah'na gawwarýatsa biz, Allah'na gawwarýat, emma Allah'ın da mugabeline käde adam ýalňyşaýa, günah edaýa da. Ata mugabeline de şaýat bir defe ýalňyşandyr. Dogonyň mugabeline ini walakadan şaýat agasynyň ýanyna ýalňyşandyr. Şaýat adamsy zenanasynyň mugabeline ýalňyşandyr. Bir-biriniň arasyny ay men gawwarýatdy, maňa şunu etmellätdi. Ya men oň atasytdym, maňa etmellätdi. Men agasytdym, maňa etmellätdi. Allah'na gawwarýa-da adam emma günah işläýär-da, ýalňyş işläýär-da. Emma Hudaý günäni geçse adam bir gözeşt, bir nizam hanawadan bir juz izatlyň üstüne bozmaýlyň musulman dogolla. Bir dikkat edilmeli zatly şey. Hazreti Ebu Hafs Haddad Ebu Hafs Haddad rahimahullah ýüregi ışıkdan ýanygyly adammışdy. Madam ýüregi ışıkdan ýanygyly. Haddad diýip hemmäňiz bilýäňiz ahengeri ýetýärmişdik. Bu gadry ýüreginde Hudaýa ışık ýanýarmışdyk. Şi közüň içine demir salan wagtynda Kızıl oda kızarıp duran demiri eli bilen tutakadani çıkarıp havası bolmani potku bilen çekici bilen vuryamıştık. Yani neki şagirdleri kıyırttır. Elin bilen tutup tuğun diğerlerinde elini ayırıptır. Eli yanmandır. Ay bir ot bolsa bir vücutta yanıgıllı Hudaýyň ışkyny diýakadany ot yaksak mın diýakadany içinden yanıp duraby diýermişdik. Şüzüre bir ışıktan yanıgılı adammıştık. Emma bin Nazire Ebu Hafs Haddad evliya bolýa. Görün Hudaý Taala birçi ýerde günäni geçýär. Nagat bir Erhamur Rahimin, nagat keremli Hudaý. Ay maňa falan wagtda bir zady etdi. Häzir de geçmeýär diýmek musulmançylykdan dädir ha. Ebu Hafs Haddad bir gyýda aşyk bolupdyr. Deslap Hudaýa muhabbeti şoň üstünden başlaýar. Bir gyýda aşyk bolupdyr. Ay her ýollan barypdyr bolmandyr. Ahyrda aýdypdyrlar Neýşaburda bir däne porxanma. Şoň ýanyna barsaň sen maksadyňa ýetersiň diýipdirler. Şoňa da barypdyr da razy bolakadany. Bir porxanyň ýanyna barakadan oturypdyr. Derdini aýdypdyr. Ol porxan aýdypdyr, men sen işiňi ýola salaryn, ýöne sen men bilen hemkary etmeli bolýan. Onda näme deýin? Nauzu billah, Hudaý saklasyn, 40 güllep dähret kılmarsyň diýipdir. 40 güllep namaz okuymarsyň diýipdir. 40 güllep bir däne ýagşylyk etmersiň diýipdir. Tamam günäň içinde bolsun. Bir ýagşylyk senden tapylmasyn, ondan soňram telesmeder diýipdir. Ýanky. Telesmeder ondan soňram diýe. Şoňa razy bolakadan gaýtýar. 40 güllep ne namaz, ne dähret, ne bir ýagşylyk 40 güllep şu nejasatyň içinde gezipdir da.
Hay 40-njy günni dolduraqydany ol porxana garşyn baryan Hazreti Ebu Hafs. Baryan wagtynda ýolda bir däne daş yatan bolmaly. Eňilip de almanlar aýagy bilen ay halka eziýet bolmasyn niýakadan çewk göberipdir. Bir ýagşylyk etdi ha. Baryan ýolunda bir daş yatan bolmaly. Şu halka eziýet bolmasyn niýakadan aýagy bilen çewk göberipdir. Porxanyň ýanyna barypdyr, oturýa. Ay şeýle çörňeşýän bolmandyr. Ahyrda sorapdyr. Hey şu 40 güniň içinde sen men diýellem etdiňmi? Bir ýagşylyk eden nädirsiň diýipdir. Ay yo men eden işim ýok diýipdir o. Men hiç de edemek. Ay dähret kılan nädirsiň? Ýok, dähret kılmadım. Bir gaw fikret näme eden işiň ma? Ay ýolda gelýäkem yüreğimden ýöne fakat bir aýşym halka eziýet bolmasyn näýakadan bir daşa çöwdüm diýipdir. Hey adam sen men ýanymda näme işiň ma diýipdir. 40 güllep, 40 gije günni izlep ol Allah'ın fermanını tebah ettin. Sen birçi däne eden ýagşylygyny ol Allah tebah etmendir. Men etýän jadum, men etýän telesmim ýawymannu. Sen 40 güllep ol Allah'ın fermanını tebah edip gezdin. Emme ol Allah sen birçi däne ýagşylygyny tebah etmendir. Men gafymda näme işiň ma? Git ol Allah'ın gafsyna diýipdir. Git ol Allah'ın gafsyna diýakadan oň öz porxanyň özü tawba edip Hazreti Ebu Hafs hatta şondan tawba edakadan Hudaýa aşyklyň biri bolupdyr. Birçi däne ýagşylyk Hudaý Taala tebah etmeýe. Birçi däne ýagşylyk Allah tebah etmeýe. Ay bir ýerde bir ýalňyşlyk bolan bolsa, bir nizamy hanawadan bozmaýlyň. Ay bir ogluň ýalňyşan bolsa, başga oglanlaryň arasynda mydamyn başga aýratyn warakydan farkly görmek bir musulmançylykdan nädir? Nizam beter bir muhim zatdyr musulman dogalla. Hazreti Ebu Bekr Siddiq nizam beripdir. 11 bölege daqydany baş edip deslapqysy Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu anh Yamamaga garşyn Beni Taym taýfasyna garşyn Beni Esede garşyn Tolayhi diýen iddiaýy nubuvveti etýäne garşyn Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Halid ibn Walid baş etýär. Hazreti Ikrame Ebu Cehlin ogly Ikramenni baş edaqydan ikilenji belli Hazreti Emr ibn As we şeýle 11 däne goşun teýýarlaqydany bulara ähli reddete garşyn gidin diýakadan Hazreti Ebu Bekr Siddiq ýola salýar. Hazreti Vahşi adyny eşdiýänlersiňiz Hazreti Hamzany öldüren Hazreti Vahşi radiyallahu anh sahaba bolýar soňram. Ol nakletýär. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radiyallahu anh Halid ibn Walid'e baş edaqydany ähli reddete garşyn iýberen wagtyny aýtdy. Inni sami'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaqul. Ey Halid ibn Walid diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Men Rasulullah aleyhisselam'den eşitdim. Halid ibnul Walid seyfun min suyufillah sallahullahu alel kuffari vel munafiqin ravahu Ahmed. Ey Halid ibn Walid, Rasulullah aleyhisselam sen maraňda aýtdy. Halid ibn Walid Allah'ın kılıçlarından bir kılıç. Hudaý Taalanyň kafirlaň, munafyklaň başlaryna goýan bir kılıcı diýakadan Rasulullah aleyhisselam sen hakynda aýdanlar ha diýakadany tawsyrgylaryny tawsyrypdyr. Hazreti Halid ibn Walid'e baş edaqydany men seni iýberýän şundan barşyňa sen jeňet kimle bilen İslam dininiň 5 sütuny vardır. Şolaň haýsy birsin goýsala, namazy goýýasysele, şu 5-sini goýan adamly ýaladaqydan şola bilen jeň etipdir. Zekaty goýýan bolsala, şu diniň 5 sütuny goýşulary ýaladaqydany şola bilen jeň etdi ýakydany Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu anhu ýola salypdyr. Ey binagat nokte, binagat ders. Şu 5 tane sütunun yen namazdan bolsun, zekatdan bolsun, aradadan bolsun. 5'in birini da goýsalar 5'sini goýan ýaladaqydany şola bilen jeň etdi ýakydany iberdi. Bir nagat ders var. Yani namazym goýsalar namaz okuýmaýarly, biz namaz okuýjakka diýerler bilen jeň et şola bilen ölüş diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Ey sorasaň, ey musulman, bizde musulman diýilýär da sorasaň musulmanmy? Belli de musulman. Ey dostum, ey musulman dogan, ey jawan dostum. Bir düşüneýliň haşyny. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Halid ibn Walid'i goşun bilen iýerdi. Näme namaz goýýarly bilen jeň etdi diýipdi.
Ay sorasan biz de musulman niliye. Şunu bir düşünmeli ha, namaz yok musulman bola kadar namaz yok. Günne 5 vakti başımızın üstünden geçiye. Zamanla, fursatlı vaktla geçiye. Hudaýy baş barmaya ha, namaz yok. Bu näçe musulmançylyk bolýar? Hazreti Ebu Bekir Siddik nämen üstüne muhkemdi, nämen üstüne gaýymdy. Hey musulman mı? Hawa biz musulman. Bu näçe musulmançylyk bolýar, namaz bolmasa. Ulamaly gurrun edipdirler. Şu namaz okuýmaýany, bi namaza. Fakat şu utanjyň özi bolar. İmam Azam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal mujtehidli gurrun edipdirler. Şu namaz okuýmaýan kafir bolýarmy, musulman bolýarmy dip gurruna salypdyrlar. Hiç namaz okuýmaýany şundan aňyrda biýabraylyk gerek edipdir ulamalar. Sen häzir musulmanmyň, musulmanlaryň üstüne ulamaly bir şonu metre hedakadan ara salypdyrlar. Şundan aňyrda adama näme utanç gerek? Sen musulmanmy, musulmanlaryň üstüne şu mezhep başda ara salyp gurrun edipdirler şunu. Mundan aňyrda näme binamaza utançlyk gerek diýakadan ulamalar aýtýar. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bireme ýeňirräk tutupdyr. Ay namaz okuýmany bilen imany bolsa kafir diýip bolmar, ýöne gaty fasyk, günäkär musulman bolar diýakadan aýtdyr. İmam Ahmed ibn Hanbal ýaly ol imandan çykýan namaz bolmasa diýip nauzu billah şu mujtehidle şunu ara salypdyrlar. Haramdan gazanylýan aşdan sanalmaz. Allah için akmayan yaştan sanalmaz. Kişi başımma diýip guwanmasyn, secdege barmayan baştan sanalmaz. Secdege barmayan baş, men başımma diýip ýörmesin. Günne 5 wagtly üstünden geçýär, Hudaýa garşy inşi baş degmeýän bolsa başımma diýip ýörmeli kim? Bir adam Hazreti Ebu Bekir Siddik Halid ibn Walidi berdi. Namazy goýsalar, şu 5'sini goýýarlar ýaly daqadan jeňe şola bilen. Şola bilen ölüş diýakadany Hazreti Halid ibn Walidi jeňe garşy ýollaýar. İnşallah Hazreti Halid ibn Walid goşullary bilen Tolayhaga barýar. Ol bolýan jeňleri bilen, soňramky isnek dertleri bilen geljek jelesede inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Bu gecedäki mowzular bir diqqat edilmeli zatlar, şu dil barada bir de şu musibetlerin inki ulusi adamın dinine düşen musibetlerdir. Çağalamız va täze etip barýan oglanlar va häzir ham bolýanlarlar. Ol ýoldaşlar babasy günne günaşa kepleşsin, enele kepleşsin, atala kepleşsin. Dosyň ma bolsa dosyň bilen habarlaşdandyr. Ey şoň dinini, arasalygyny, imanyny içinde saklamaklyk özi bir olakon şu zamanada cihatdır. Allah bizim musibetimiz dinimizde koymasın inşallah. Allah bizim dinimizde musibetimizi dinimizde etmesin inşallah. Hudaý tebarek we taala ihlas bilen oturduğunuz baryňyzdan kabul edip aýdan eşdellere amel tawfygyny nesip etsin inşallah. Ötelleň ruhşat bolar ýaly eşerde daşarda gulak asallaň umidwarlar wadyr. Olan hakynda bir elhem 3 ihlas okuýakadany tagfirlere doga etdirer. Okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.